Men bilýärdim bärde şu hili zatlaryň bolup geçýänini. Indiden beýläk Erendil Borowsk bilen hemme söwda gatnaşyklary bes edýär. Ýaňy-ýakynda köpimiziň bilşimiz ýaly, Doňan ýürek, ýagny Holodnoe serdsany Bam Music Production bilen bilelikde türkmen diline terjime etdik. Menem bilşiňiz ýaly şu multifilmde ýaňky iki personaža ses berdim. Gerçek Borowski. Borowski! Gerçek Borowski! Senem jadygoýmy? Elhenç alarokmy sen? Biz näme bärde üşäp öläýmelimi, hä? Şazenanyň ýanyna äkidik meni! Hökman däl. Men Şazenanyň buýrugy bilen gelýän. Birinji multfilm türkmen diline dublýaž edilen mýuzikl žanry. Içinde aýdymlar bar. Ýaňky aýdym aýdýarlaram hersi öz berýän sesine hakykatdan hem özleri aýdym aýtdy. Ýöne meň ses beren personažlarymda aýdym ýok eken. Multfilm görüp bilmedikler Belet filmde doly görnüşini görüp bilersiňiz. Birden Şazenana duşaýsaňyz, ýoguna ýanyň, şuguşyňam.